Salam, eziz adamlar, dogan-garyndaşlar, hossarlar, tanyş-bilişler, dünýäň haýsy künjeginde ýaşap ýören bolsaňyz hemmäňize ýakymly salam aýtýan, hemmäňize jan saglyk we işleriňizde üstünlik arzuw etýän. Hiç haçan gynanmaň, işimiz bitmeýär diýip ýa käbir etmeli işlerimizi etip bolanak diýip, her zadyň öz wagty bardyr, ýeri bardyr, ýawaş-ýuwaşdan hemme zat bolar, adam sabyrly bolmaly, giň bolmaly, ýaşaýyş durmuş Bu ýaşaýyş durmuşda öz pikir edişiň ýalak ýaşaýyş durmuş bolmaýar. Elbetde dürli-dürli ýagdaýlar bar. Özüňiz dürli-dürli kada-kanunlar bar. Her ýurduň kada-kanunlary şolaram sylamaly bolýar. Dilini bilmeli bolýar, medeniýetini bilmeli bolýar. Elbetde men bu aýtjak bolýan zadym adam derdi dert çeken biler diýýär-de biz bosgun bolup ýaşap ýös ýa men bosgun bolup ýaşap ýörün indi 39 ýyl bäri o-da dille aňsat. Umat Eýranda 1979-njy ýylda rewolýusiýa boldy. 1980-nji ýylda Eýran türkmenleri özbaşdak boljak bolup, bitarap boljak bolup, garaşsyz boljak bolup, öz türkmen diline eýe boljak bolup, ýersizlere ýer paýlajak bolup, öýsüzlere öý paýlajak bolup dürli-dürli ýagdaýlar biziň türkmen sähramyzda bolup geçdi. Onam gynansagam Eýran režimi tarapyndan häzirki režimi adyny Islam Islam diýip goýupdyrlar. Islam Respublikasy diýýärler. Şeýdip dürli ýagdaýlardaky dürli halklary, kürtleri, türkmenleri, başga halklary her kim bir sesini galdyran bolsa, bir öz hak-hukugyny sylam islän bolsa, öz dilinde gürlejek bolan bolsa, öz dilini ýazyp goýjak bolan bolsa, Käbir ýagdaýlary halk üçin döretjek bolamada şolary basyp ýatyrdylar. Şolaň içinde-de özümem şolaň biri. Elbetde 1981-nji ýylda biziň iň gowy görüşýän, kepurymyzy alyşýan, işde üstünlik edýän halk üçin işleýän adamlar käleri basyp türmä basyldylar, käleri atyldylar, kälerem biz ýalak ykbalyny başga ýurtda tapmaly boldular. Bizem şon ýalak ykbalymyz çekdi şon ýaly 1981-nji ýylda şo ýoldaşymyz atylan bolsa, 1983-nji ýylda-da biziň partiýamyz Tudeh partiýasy basyp ýatyryldy. Onda-da şol uly partiýa uly köp adamlary bilen dürli ýagdaýlarda heläk etdiler. Onuň o ýoldaşlarymyzam şon ýaly türmelerde diýseň gynan gyn ýagdaýlar geçirdiler. Kälerini atdylar, öldürdiler. Kälerini bolsa ýaman gynadylar, käleri bolsa şolar bilen bile iş salyşmaly boldular. Käleri bolsa ýurt terk etmeli boldular. Hemmesem sowatly adamlar, ylymly, bilimli, düşünjeli, ýokary bilimli adamlar. Munuň muň aýtýanyň sebäbi her ýurtda şon ýaly ýagdaýlar bolýar. Şo ýagdaýlary men size ýetirjek bolýan. Her bir ýurduň adyny tut. Indi Liwiýada bolan ýagdaý ýa-da Şilide bolan ýagdaý ýa-da bir Owganystanda bolan ýagdaý dürli-dürli ýagdaýlarda dürli döwletlerde şolary dürli ýagdaýlar bilen basyp ýatyrýarlar. Öňünçä süýji sözleri berýärler. Aýtýarlar, hawa, biz size rugsat berjek çykyş etmäne, rugsat berjek siziň öz näme iş alyp barjagyňyz alyp barjak bolsaňyz, siz azat ýagdaýda diýip aýtýarlar. Elbetde muň azat diýmegi ýa marksistler, ýa leninistler, ýa kommunistler, ýa azat isleýärler azat bolmak diýýän sebäbi manysy bar. O manysam hawa siz ýawaş-ýuwaşdan şo işleri ediberiň siziň içinde adamymyzy öz adamlarymyzy goýbereris hem-de gerek wagtymyz basyp ýatyrarys kamera düşüreris dürli-dürli ýagdaýlar diýýär. Biz bu zatlary bu awunjak-döwünjek häzir bolýan ýagdaýlar dürli döwletlerde olar biz öňden başymyzdan geçirdik geçirmedik hem şoň kitaplaryny okadyk. Hawa. Şo ýagdaýda ýaman gyn ýagdaýda bizi Türkmenistan milli ata watanymyz 1983-nji ýylyň 25-nji maýynda diýip ýazyldy elbetde pasporda. On dördünji maýlarynda eýeçilik etdi, hossarlyk etdi. Hawa. Türkmenistan milli ata watanymyzyň duzuny iýdim, çöregini iýdik. Kemala geldik, uniwersiteti gutardyk, durmuş gurduk. Dürli-dürli ýagdaýlar boldy. Şeýdibem 21 ýyl ýarym ýaşadym. Türkmen milli pasportyny isledim, bermediler. Aýby ýok. Hawa, jaýym bardy, hemme ýagdaýlarym bardy. Şu sebäplenem men Watany, Türkmenistan, ata Watanymy 2005-nji ýylda terk etmeli boldum. Terk edibem Kanada döwleti elbetde eýeçilik etdi. Kanada döwletem uly döwlet. Hemme ýurtlardan munda adamlar bar, hemme ýurtlaryň wekilleri bar. Size aýtsam diýsem, haýsy ýurduň adyny tutup şonda adamlar bar, kimler okymak üçin gelipdirler, kimler işlemek üçin gelipdirler, kimler ýaşamak üçin gelipdirler, kimler maýa goýmak üçin gelipdirler. Pullary köp işletmek üçin, bankda ýa-da zawod fabrik gurmakda ýa-da dürli-dürli ýagdaýlarda. Hemme taraplardan ýol açylyp açyp goýupdyrlar, şo ýagdaýlarda ulanýarlar. Käbir ýagdaýlar bolýar, öz ýurduny terk edip gaýdan adamlar, mejbur bolup gaýdan adamlary käbirleri öz pikirleri bilen neme edip, öz ýurduňa, öz döwletiňe garşy ulanmak üçin ulanýarlar. Onam özüňiz görüp ýörendirsiňiz, ýutublarda görýäňizsiňiz, eşidýändirsiňiz dürli-dürli ýagdaýlarda. Ýa-da şo başga ýurda ulanýarlar. Emma biz şu aňyrsyna seret görmeli, mysal üçin 1979-njy ýylda Homeýni geldi, adyny soň Ymam Homeýni diýip goýdular, gelenakda elbetde getirdiler. Ondan soň döwlet daşyndaky adamlar hemmesi Günbataryň adamlary, Amerikanyň adamlarydy, şol terbiýelenen adamlardy. Şeýdibem ýurdy eýeçilik etdiler-de, häzirki talybanlar Owganystana eýeçilik edişi ýalak. Adam ýawaş-ýawaşdan şu öňki režimiň adamlaryny waýenide bolsun, ýaňky goşunda bolsun, dürli ýagdaýlarda bolsun, olary ýawaş-ýawaşdan aradan aýyrdylar. Şo sowatly bilimli adamlary şolaň öz adamlarynam aradan aýyrdylar. Ýa öldürdiler, ýa ýurtdan gaçyrdylar, ýa türmä basdylar. Ondan soňam geçdi başga partiýalaryň ýaňky rugsat beren partiýalarynda kommunistik partiýaň ýa başga partiýalarda Kürdüstanda, Kumale diýe dürli-dürli ýagdaýlar. Ýawaş-ýawaşdan olaryň daşyna aýlanyp başladylar. Ozam bilen birinji käbirler zatly käbir partiýalar olaryň özlerini gapma-garşy edip ýaragly göreşmeli boldy Mujahiddin halk diýen ýaly. Ozam oňa guramasam döwlet adamsam köpdi. Emma bi biziň döwletimize, biziň yslamymyza, biziň Kuranymyza garşy gitýär diýip bir bahana boldy olara bu zatlary arassalamak üçin. Mujahiddin halkyň adamlaryny. Indi häzirem dürli döwletlerde pytrap ýörler, ýaşap ýörler. Köpüsi Yrakda ýaşadylar. O wagt Saddam Hüseýin bardy. Şu Yragyň üsti bilen goňşy ýurt bolansoň, erteki gün Irana giresi gerek wagty diýerdiler. Onam şonuň üçinem sakladylar bu taýda. Ýaraglary ölenem ýaraglaram bardy. Uly giden bir näçe hektar ýerleri bardy. Şo hektarlaryň şu ýerleriň içinde saklaýardylar. Aýtjak bolýan zadym, şonuň ýaly dürli-dürli bahanalar bilen dargatdylar, ahyrda ýetdi biziň partiýamyz meselem. Tude partiýasy. Tude partiýasam näçe ýyl ýaşady, ondan soň neme etdi, elinden gelen işleri halka gün üçin etdi. Elbetde näme, ol döwlete hiç hili bahana bermedi. Hiç hili öz çlenine ýa agzasyna zadyna ýarag bermedi. Eger ýarag beren bolsa, o wagt ýaragy bar ellerinde ýaraglaryny tabşyranakdy bir dürli bahana bar döwlet üçin, döwlet täze döwlet üçin olary aradan aýyrmak bolýar. Olarda bahana gerek. Şu bahanany Tude partiýa bermedi, ony hiç ýerde şu wagt çenli aýdanaklar. Ýaraň ýerine kitaplar berdiler, okutmaly, ylymly, bilimli, nähili ýagdaýda sosializm gurup bolýar, nähili ýagdaýda kommunizm gurup bolýar, nähili ýagdaýda azatlyga azatlyga ýetip bolýar, dürli-dürli ýagdaýlar kitaplar bardy, diýseň şu wagtlar peýdalydy, häzirem şoň peýdasyndan, şoň tejribelerinden ulanyp ýös, dürli-dürli ýagdaýlarda hiç hili biz o kitaplary okap zyýan çekemizak. Gaýtam ylymly bolduk, bilimli bolduk, düşünjeli bolduk, pikirlerimiz dürli-dürli ýagdaýdan, köp syýasat, syýasy ýagdaýlardan pikirimiz açylyşdy. Köp, köp zatlara düşünişdik we düşünişibem ýös. Aýtjak bolýan zadym syýasadyň oýunlaryny aýtjak bolýan. Aýlanyp dolanyp. Syýasatyň dürli-dürli oýunlary bar. Oýlaram bolup gelýär. Hemme zadam şo neft üçin, gaz üçin, ýurduň baýlyklary üçin, ýurduň şol ýetişen intelligensiýa sowatly oglanlary aradan aýyrmak üçin, ýurdy sowatsyz goýmak üçin, ýurdy neşe maddadan doldurmak üçin, ýaş oglanlary, zehinli, sowatly oglanlary aradan aýyrmak üçin bu zatlar. Her ýurduň ýagdaýynda bolup gelýän zatlar. Olar bileşan şu rewolýusiýany, ýagny biz mahmeli diýýäs, ýagny gurlan, dil birigip edilen ýagdaýy oňa rewolýusiýa mahmeli ýa ýasama rewolýusiýa diýýäs. Ondan hem bu wagt 43 ýyl geçdi. Dogry şu wagt. 43 ýyl boldy şu Iranda rewolýusiýa bolanyna. Indi biziň men öz daşarda gezip ýören ýurt daşyň ýurduň daşynda gezip ýörenimem 39 ýyl. Sebäbi üç-dört ýyl soň biz watany mejbury ýagdaýda türkmen sähramyzy terk etmeli bolduk. Şeýdibem terk edip däme Türkmenistan ata watanymyzda ýaşadyk, okydyk, ylym aldyk, bilim aldyk, dogan-garyndaşlarymyz bilen duşduk. Türkmenistan döwleti hem halgy doganlyk etdi, hossarlyk etdi, ýakynlyk etdi, eliniň aýasyny saklady, jaý ýagdaýyna jaý berdi, okutmaly ýerinde okutmaly boldy, okutdy. Elbetde, ýoldaşlarymyzyň hem kömegi ýetdi, ýok däl. Sebäbi Türkmenistan döwletimizde käbir tejribeler ýokdy. Men hatda Gyzyl Aý ýarym jemgyýetiniň ýolbaşçysy bilen gürrüňdeş bolamda, Aýgül Kakajanowa, O Isgender adamda soň geldi. Hawa. Bizde tejribe ýokdy. Tuwakgyş diýdi, şeýle-şeýle diýdi, biz aňry bäri ýagdaý, biz ýagdaýlary biz döredemzok, ýöne diýdi, şuny ýaly ýagdaýda biz diýdi, elimizden geleni edeýli diýip, şo işlerem etdiler. Elbetde näme, Gyzylaýan jemgyýetiniň arkasynda-da näme, howpsuz komitet bar. Howpsuz komitetiň arkasynda diýen, olara gözleýän howpsuz komiteti bar. Olaň üsti bilen hemme zat çözülýär. Sebäbi ýurduň eýesi olar. O bärdäki ýolbaşçylar zatlar ony aýtýarlar, muny aýtýarlar ýa diýýärler ýa kagyz ýüzünde bolýan zatlar olar meseläni çözmeýärler. Ony men Türkmenistan milli ata watanymyň hakynda aýdamakda bütin dünýäde şon ýalak. Erteňe men Kanada döwletinde ýaşap ýörün, Kanada döwletinde-de şon ýaly. Jastin Trudo premýer ministr o zatlary çözmeýär. Jastin Trudony kakasynyň atasynyň arkasy bilen getirdiler goýdular. Ýöne halk ses berdi diýibem şeýdibem goýdular. O hiç meseläni çözmeýär, ýöne eline beren kagyzy okaýar. Aýtmaly zatlary aýtýar, şonuň ýaly ýa däl, olar hemme prezidentler hem şonuň ýalak. Aýtjak bolýan zadym prezidentiň ýa premýer ministriň ýa-da däm şoň orunbasarynyň zatlaryň alyna düşmäň ýa oňa ýaly ynanyp ýörmäň diýjek bolýan. Sebäbi o zatlar olar çözmeýärler. Olary ýokardan çözülýär. Etmelimi şo işi ýa etmeli dälmi? Şonuň ýalak ýagdaý. Şonuň üçin hem durmuş, dünýä Yza galandyr. Ýigrimi birinji asyrymyz aslyna görä, düşünjelere görä, pikirlere görä. Şeýdibem şo ýagdaýlar boldy. Köp minnetdar Türkmenistan milli ata Watanymyzdan, dogan-garyndaşlarymyzdan, hossarlarymyzdan. Daşary ýurda çykdym, Kanada döwletinde gezip ýörün, arkaýyn gezip ýörün, arkaýyn gürlejek hem gürläp bilýän, arkaýyn hemme işleri edip bilýän, etjek işlerim zat diýip, Käbir zatlaryň, käbir ýaş oglanlaryň, ýagny olaň päk duýgusyny ulanýarlar. Olary aldap, olaň gulagyny kesip ýa aldap zadip olary men ony ýazýanam Facebookymda pars dilinde ýurduň gassaphanasyna düşürmeli däl. Şoň ýaly ýagdaýlar her kim bir zatdan biznes edip ýör, söwda etýär. Kameraň öňünde, dürbiniň öňünde, zadyň öňünde gawy gürleýärler, süýji gürleýärler, gawy iliň dämi ýüregine durajak pikirleri aýtýarlar. Ony prezidentlerem aýtýarlar. Şeýdibem iliň ynamyna girýärler. Näme bar bu taýda? Biznes bar. Söwda bar. Goşgudan goşgy bilen aýt ýetirýärler ile, kek-gürrüň bilen ýetirýärler, kemçiligini aýtýarlar ýurduň prezidentiniň şonuň ýaly zatlar iliň ynamyna girýär. Emma şol adamlar ýurduň içinde ýa terbiýelenen, ta tek Eýranyň howpsuzlyk komiteti bolsun ýa başga ýurtlaryň howpsuzlyk komiteti bolsun, şonuň üstüne terbiýelenip iberýärler ýa daşyndaky ýurtda şolardan özleri ulanýarlar, peýdalanýarlar. Şonuň ýalam ine Azatlyk Radiosyny döretýärler, dürli-dürli ýutublary döretýärler, dürli-dürli pikirleri döretýärler. Emma kemçilik ýurduň içinde-de bar, ýok däl, köp, 100%. Bar indi 70 prosent diýeli, 50 prosent diýeli kemçilikler bar. Emma ýurduň içindäki kemçilikleri döwlet goýmaýar, ýaňky aýtdyşym ýaly howpsuzlyk komitet her bir ýurduňky goýmaýar seni şo kemçilikleri çözer ýaly düzelder ýaly. Emma daşyny daşy ýurduň daşyndaky howpsuzlyk komitetleri oň duşmanlary ki nefte gaza pagta dürli baýçylyklara göz tikipdirler, olarda daşyndaky gelen adamlary şo ýurtlara garşy ulanýarlar. Ýogsam özüne özlerinde-de demokrasiýa ýog-a. Özünde-de bolup duran zatlar ýaman az-a. Konstitusiýa ýazylan zatlar, edilen işler zatlar düýbünden az. Ýöne adamlar bärinde ýüzündäki zatlaryny görýärler. Ha, bärde arkaýynjak egin-eşik geýip bolýar, halan egin-eşigiňi geýip bolýar, halan diniňe uýup bolýar, halan zadyňy iýip-içip bolýar, biziň ýurdumyzda rugsat berenaklar, ýa her zatlary aýtmana rugsat berenak diýip. O aýdanda soň näme, näme haýyr bar oň amala aşmasa. O, ony aýtjak bolsaňyz konstitusiýada ýazygly-la, gowy-gowy zatlar ýazygly, kitaplarda-da gowy-gowy zatlar ýazygly. Emma amala aşýarmy? Ýok. Amala aşyranaklar. Amala aşyrýan kim? O meseläni çözýän her bir ýurduň howpsuzlyk komitetiniň işgärleri ýa şolaryň üstüne seretýän adamlar. Hemme zat nämä barýar? Aýlanyp-dolanyp şo ýurduň neftine, gazyna, pagtasyna, gyzylyna, bu baýçylyklaryna barýar. Şu näme iş etmeli? Şu ýurdy her nädip bulaşdyrmaly, şoň halgynyň damaryna turmaly. Mysal üçin, şu wagt häzirki ýagdaýda Ukrain döwletiniň damaryna turup durlar, halgynyň damaryna turýarlar, şuny ýa şuny ýaly orslar sizi basyp aljak bolýar, orslar şuny ýaly etjek bolýar, dargatjak bolýar, öz dinini üýdürjek bolýar. Dürli-dürli ýagdaýlar, propagandalary şu wagt radio, telewizorda diňleseň dürli dillerde köpdür. Emma hemme zat bolýan zat birleşen edilýän zatlar. Iki aý, üç aý, alty aý öňçe adamlaryň aňlaryny zäherleýärler. Emma Orsýet bolsa aňyrda özi hem serhedi bolansoň, hem Ukraina özüne degişli bolansoň öň olary näme etjek bolýar? Olary gorajak bolýar. Elbetde özüni gorajak bolýar. Eger o taýda bular öz goşunlaryny goýsalar, girseler näme etýärler? Erteki gün Orsýet gol astynda bolýar. Onuň üçin Polşa-da dolup barýar şu wagt ýaragdan aňyrdan bärden. Bu ýagdaýlaram seretmeli. Bir tarapdan näme etýärler, adamlaryň içine, ýurduň içinde aňlaryny, ýaňky ýaşlaryň zatlaryny zäherleýärler. Näme bilen? Aň-düşünje bilen, pikir bilen, narkotik bilen. Men aýdyp otyryn-a, bir Türkmenistan milli ata Watanymyzyň dogry goňşusy ýokdur diýip, tapawuty ýok. Owganystan bolsun ýa Eýran bolsun, ýa-da başga ýurtlar bolsun. Haçan-da şol öz ýurduň adamsy, halgy, waýennisi bolsun, içeri işler ministrligi bolsun, howpsuzlyk komiteti bolsun, öz ýurduny, öz halkyny özleri gorar. Daşary ýurtdan hiç hili kömek gelmez, men ony ençeme ýyl mundan ozal aýtdym. Käbir dostlarym bilen oturyşamda, kep gürrüň alşýan adam bilen oturyşamda, oturyşamda, hiç haçan goňşular ýurt ber diýdim, size diýdim, bir Türkmenistan milli ata Watan össün, Şoň bähbidine bolsun, halka düşünjesi össün, pikirleri össün, gurulsyn, zat etsin diýip hiç o pikirler bilen gelmerler diýdim. Gelseler diýdim, siziň neftiňize, gazyňyza, toguňyza, başga baýlygyňyza göz tikerler diýdim. Oglanlaryňyzam, ýaşlaram diýdim, narkotik bilen zaýlarlar diýdim. Pul bilen zaýlarlar diýdim. Men ony her gepleşigimde aýtýan, oňam sebäbi bar. Şon ýalagam boldy Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowyň döwründe. Dürli ýagdaýlar boldy. Dürli biziň ýaş gyzlarymyz, oglanlarymyz zaýlandy. Zaýladylar olam. Narkotik bilen. Häzir bolsa propaganda bar dini tarapdan. Nähili şolary neme etmeli? Şu sebäbi ynam bar. Öňä 1924-nji ýyldan bäri öňä ol rewolýusiýa bolan ýagdaýda ondan soň näme 1934 37-nji ýyllaryň aralygynda zadynda birinjikleri näme dindar diýip Soň ýaňky baý diýip, ýa kulak diýip, ýa döwlete garşy diýip, birnäçe adamlary basdylar, tutdular. Birnäçe adamlar Owganystan gaçyp gitdiler, ýa türkmen, Eýran türkmenlerine sygyndylar. Dürli-dürli ýagdaýlar boldy. Öz, mysal üçin, meň öz garry kakam, babam şonuň ýaly. Dürli-dürli adamlar şu sebäpleri boldy. Hawa, näme etmeli? Şu adamlary ösdürmeli etmeli. Indi şol dini düşünje şo wagtlar marksizm lenizm gelenseň, gowy zadam ýerine goýulmansoň, halkyňam kemçilik zatlaryny düzeldilmänsoň, indi halk näme etýär? Dine neme etýär? Uýýar, ýakyllaýar. Dinden peýda neme peýda ýeter biz ertir gün ölümize gerek, biziň aýadymyza gerek, biziň toýumyza gerek, sadakamyza gerek, hemme zada gerek. Elbetde gerek bu zatlar, gerekgä diýen zat ýok. Men özümem dindar, emma diniň garşysyna gitýän zadym däl. Näme üçin? Sebäbi ata-babaň çagalykdan gulagymyza dini zatlar okapdyrlar. Azan okapdyrlar. Dini düşünje bizde bar. Ganymyzda-da bar, ony aýrybam bolmaýar. Emma dine düşünje, dinden ulanýarlar. Musulmançylykdan ulanyp siziň garşyňyzda döwleti başarsalar şo Eýranyňky ýaly, Owganystanyňky ýaly, başga ýurtlar ýaly bulaşdyrjak bolýarlar. Hökümede ýetjek bolýarlar. Haýsy ýagdaýda bolsa. Görüp otyňyz-a, şoň üçin Ýemende hiç uruş ýatýan däldir. Filistinde uruş ýatýan däldir, ölüm ýatýan däldir. Ýa-da Owganystanda şoň ýaly, häli şunda ölümdir, ýitimdir. Hasam bu mat sesem çykaranaklar žurnalistiň öňüne geçýärler, häzirem bar ölüm ýitim köp. Ineleki, musulmançylyk ýerine ýetirilýärmi? Ýok, ýetirilenak. Näme etýärler seň her ýerde kemçiligiň bilen zadyňy unutýarlar. Umuman aýtjak bolýan zadym dürli-dürli ýagdaýlar bolýar. Dürli-dürli ýagdaýda siz öz pikiriňizi zat etmeli, işletmeli, kelläňizi işletmeli nähili ýagdaý bolar. Oňa işletmek üçin hem tejribe gerek. Tejribäni nireden almaly bolýar? Okymaly bolýar, radiodan, telewizordan eşitmeli bolýar, görmeli bolýar ýa daşary ýurtdaky nähili ýagdaýlar bolupdyr, o zatlary bilmeli bolýar. Biziň özümiz Eýran türkmenlerine bolan ýagdaýlaryň baryp 1948-nji ýylda, 45-nji ýylda şo ýagdaýlarda ondan öňünçe nähili ýagdaýlar bolupdyr, şo ýagdaýlar bilen gyzyklanýas. Şo ýagdaýlarda nähili türkmenleň arasynda sygynypdyrlar, aldapdyrlar, dürli-dürli ýagdaýlar bolup Osman ahun döwründe, Rejep ahun döwründe dämi ýatypdyrlar. Ýogsam özleri aýtýarlar-a jemhuri bolmaly diýip, ýagny respublika bolmaly diýip. Eýran döwleti. Olar patyşalyk bolmaly däldi. Özleri aýtýar. Olam, o sözem näme, angliçanlaryň özleri aýtdyrýarlar. Reza, Rza şa. Reza şa diýýäňiz ýa Şah Reza diýýäňiz siz. Şony ýalak, şoňa aýtdyrýarlar. Onuň üçinem Osman ahun ýa Rejep ahun şuny ýaly şo wagtly intelligensiýa, sowatly adamlarymyzyň, biziň aksakgallarymyz öňe düşýär. Hä, biz diýýär, ony ýaly boljak bolsa diýýär, biz diýýär, Respublika bolanyny gowy görýäs Eýranyň diýýär, Türkmensähraňam özbaşdak bolanyny gowy görýäs, öz dilimize dilimize biz gaýym bolmaly diýýär, biz ýerimize eýeçilik etmeli diýýär, oglanlarymyz sowatsyz bolmaly däl diýýär, öýsüz bolmaly däl diýýär, işsiz bolmaly däl diýýär, dürli-dürli ýagdaýlary şo döwürde çözmeli bolýar. Bile-de bolýar-da, bolýasyny berýär, näme üçin? Tutjak bolup, basjak bolup, dargatjak bolup. Şo işlerem edilýär. Şo ýagdaý bilenem şo wagtdan dem ýene Türkmenistan ata watanymyza barýarlar Osman ahunlary. Ondan ençeme ýyl geçýär, wagt geçýär, zat geçýär, soň Tude partiýasy şuny ýalak 1945-nji ýylda, ýagny ikinji jahan urşy gutarandan soň şo o ýagdaýlar olaryň başyna-da gelýär. O wagt doktor Mossaddyk, doktor Mossaddyk neft milli bolmaly diýýär. Ýene şonda o premýer ministr wagty şony ýaly, onsoň bolýar, milli bolmasa milli ederis diýip, olaryňam daşyna ýuwaş-ýuwaşdan çyzyk çyzýarlar-da, onam dargatýarlar olary. Doktor Muhammet Musaddyk, ýagny Jephe Milli diýilýär oňa. Olara bir dargatýarlar, aňyrda dursun, oň gapdalyndanam başga partiýalary basyp ýatyrýarlar. Oýunlary görüň, olaryň niýetleri bir partiýada däl-de, döwlet daşyndaky hem partiýalary basyp ýatyrmak. Mysal üçin, Homeýnini getirdiler. Homeýnini getirmek, ýagny şany dargatmak däldi. Neftini, gazyny ýa armiýany dargatmak däldi. Olar bir iş etdiler. Oň arkasy bilenem başga partiýalar zatlar dürli-dürli ýagdaýlar dörärleri ençeme ýyllap olary dargatdylar. Onuň içi ondan soňam öz içindäki adamlaryny ýawaş-ýawaşdan dargatdylar. Mysal üçin Talygany ýa Talygany ýalak adamlary we sanardan köp. Hetda Homeýninem getirdiler, Homeýniň özünem dämi öz ajalyna ölenak. Ýa-da şoň ýalak. Syýasatda şony ýaly ulanýarlar. Gerek wagty ulanýarlar, gerek wagty aradan aýyrýarlar. Görýäňizmi, syýasyň nähili oýunlary bar. Getirýän özleri, aýyrýanam özleri. Syýasat şony ýalak. Hiç haýsy biziň Asyýada, biziň Aziýa ýurdumyzda zadymyzda ýolbaşçylar zatlar syýasata goşulanlar hiç haýsy öz ajalyna ölenakla-da öldürilýär. Aýtsaň diýseň zat köp. Indi şu ýagdaýlarda men aýtjak bolýan zadym bir tejribe alyň diýjek bolýan. Bir Eýran goňşy ýurduňyz, Owganystan goňşy ýurduňyz nähili ýagdaýlar şonda bolupdyr? Näçe sany şa, patyşa çalşypdyr? Şu şalary, patyşalary kimler getiripdir? Kimleň arkasyndan gelipdirler? Näme üçin getiripdirler? Ulanjak bolup. Näme üçin şolar neme etdiler? Olara ýürek awuýmaýarlar o ýurduň halkyny neme öýsüzmi, işsizmi, açmy, dokmy, nähili ýagdaýlary bardyr olara ýa narkomanmy olara ýürekleri awunanaklar-a. Indi görüp otyňyz Türkiýede ýaşap ýören ençeme türkmen doganlarymyz bar. Ýa Orsýetde haýsy bir ýa şu döwlet Orsýet ýa-da däl Türkiýäniň döwleti ýürek awuýdym şo bolup ýören adamlara. Ýa ýol görkezdiler, men eleke şuny ýaly, şuny ýaly jaý bar, eger jaýyň ýok bolsa biz eýeçilik edýäs, kömek edeýik size diýip. Ýa Azat Radiosy kömek etdimi? Kimmiş olar? Olar diňe näme dilleri bar, adamlaryň aňyny zäherlemeli. Kömek etýän bolsa ederdi-de, görüp görmän oturanaklar bar. Günäkärler Türkmenistan döwleti näme üçin şu kömek edenak ýa eýeçilik edenakla diýýär. Eger Türkmenistan döwleti eýeçilik eder, gürrüň ýok oňa. Eýeçilik etse-de ýene kep gürrüň tapylar. Hiç haçan bulan kep gürrüňleri gutarmaz. Sebäbi şoň bilen bular gazanç etýärler. Bir ýerde bulaşdyryp, bir ýerden aňy zäherläp, bir ýerde şo ýagdaýlar döredip, şoň üçin parahatçylyk ýokdur bütin dünýede. Onuň üçin aýtýan men Türkmenistan milli ata watanyma guwanýan, buýsanýan diýen näme üçin? Sebäbi parahatçylyk bar, asudaçylyk bar, adamlar oglanlarla gyzlar arkaýyn gelip gitýärler, çagalar arkaýyn önüp ösüp gelip urşuň nämedigini bilenoklar. Ekonomi krizis bar, işsizlik bar, emma o derejede dälde. Ösen derejede ýa-da pes derejede. Oň üçinem dämi, döwlet ýagdaý şertler döredipdirler. Her kim gitjek bolsa, indiki haýsy ýurda, indiki pasport ýa narkaýyn gidip sen Orsýete gitjekmi sen? Işleri ýok. Ýa-da nämä gitjekmi? Türkiýä gitjekmi ýa arap ýurtlaryna gitjekmi? Işleri ýok. Şo ýagdaýlary döretdiler. Emma bular näme etdiler? Şo şo ýagdaýynam bulaşdyrdylar. Türkmenistan öz döwletini. Indi birinjek adamlar günäsiz adamlar ki ýaraman ýa ýa kesel ýa watan ilin gününi göresi gelýär, dogan-gardaşyny, ene-atasyny ýa ene-atasy oglan-uşagyny göresi gelýär. Şolara ýagdaý döretmän olaram bulaşdyryp goýdular. Hem arkaýyn gidip gelip durupdylar. Ýa gidip gelip duranlaram bar. Aýtjak bolýan zadym bir döwük daşyňyzdaky ýagdaýlardan bir tejribe alynmaly, döwletlerde nähili göreş bolupdyr, bir günüň içinde rewolýusiýa bolmaýar. Haýsy bir rewolýusiýada dogry ýagdaý döräpdirler halk üçin. Mysal üçin aýdaýly, 1917-nji ýylda Lenin rewolýusiýa etdi, kommunistik partiýasyny döretdi. Lenini kim terror etjek boldy? Näme üçin terror etjek boldular? Lenin terror ýatanda, ýaraman ýatanda, Stalin wagtynda ýerine geldi. Näme işler etdi? Hakyky kommunistleri, ýagny ýürek bilen Watana, ile, güne hyzmat etjek adamlary Gaýgysyz Atabaýew ýalak, Nedirbaý Aýtakow ýalak her her respublikanyň şu adamlary aradan aýyrtdy. Öňçe gerek wagty ulanylar. Onda Türkmenistanda bilýän bolsaň Jüneýit hany ulanylar, Jüneýit hanyň goşuny ulanylar. Sowatly adamlara garşysyna ulanylar, dindarlaryň garşysyna ulanylar. Ondan soňam özleri ýene olary aýyrdylar. Biz o zatlara düşünmeli, o zatlary bilmeli. Ondan soňam Hruşýow gelende-de şon ýaly ýagdaý. Ondan soň Brežnew gelende şon ýaly ýagdaý. Emma bu oýunlaryň arkasynda näme oýunlar bar? Günbatar näme ýöne gözüni tikip otyrmy ýa? Ýa näme üçin SSR-iň, Sowetskiý Soýuzyň ýa respublikalaryň per delalary nemeleň elinde? Mafiýalaryň elinde daşary ýurtdaky mafiýalaryň. Şo ýurdy bulaşdyrmak, kemçiliklerini aýtmak. Garaz şony baýnatmaly. Aýtjak bolýan zadym şu ýagdaýlar biziň öz döwrümizde başymyzdan geçdi, geçibem ýör. Men bir bir goşgy size ýetirjekdim. Şu goşgyny başda ýetirjek boldum-da, aý bolýa diýdim, şu wagt ýetireýin diýdim. Şol goşgy ady Ýedigen. Biziň ýoldaşlarymyz hakynda goşulan goşgy. Pikir etýän, meň şahsy pikirim, o goşgyny Begmyrat Gereý häzir Germaniýada ýaşap ýör, Şo ýazdymka diýen, o bosgunlykda ýaşap ýören wagty, pikir etýän, ony şo goşgyny ýa Germaniýada döredipdir, ýa-da Daşoguzda ýaşanda. Esasy döreden şol, başga at bilen okaýanam bir türkmen sähraly bir goç ýigitleriň biri. Men size şoňa ýetireýin. Aýtjak bolýan zadym, döwür, zaman goşgyda ýetirýär, goşguda bolýar. Dürli-dürli zulmy Zulum sitem bolýan ýurtlarda her ýer her ýurt bolasyn tabaty ýok. Şahyrlaram dörýär, ýazyjylaram dörýär, alymlaram dörýär. Dürli dürli ýagdaýlar. Emma şony biz parahatçylykda, asudaçylykda biz şony çözjek bolmaly. Ine häzir men size şu goşgyny ýetirjek bolaýyn. Hany göreýin ýagdaý nähili bolýar. Ýedigenler. Gün geçýär, aý aýlanýar. Ýyllar bir-biriniň yzyndan elýetmez maksady yzarlaýan irginsiz kerwen dek şol eňip barýar, eňip barýar. Gar üstüne gar düşýär, gubar üstüne gubar. Ýamanlarymyzy, ýagşylarymyzy, ýagşy günlerimizi, ýaman günlerimizi göýä hiç haçan hiç hili hadysa bolmadyk ýaly şol böwüp barýar, böwüp barýar. Gar üstüne gar, gubar üstüne gubar. Göwnüne ýaňy ýaly, Merdananyň aýaly goňşymyz Soltan eje, garybyň daş işiginde, solup giden düşeginde, dolan aýyň yşygynda pişigesini süýndürip, süýji-süýji gürrüň datly bala döndürip, iberip otyrdy. Alkymynda çoňkaryp otyrdylar aňkyrap, bir gulpaklyja oglan, gyzjagazy mawujak. Ajaýyp Soltan eje, göýä dertleşýän ýaly, şol gürrüň berip otyr gözel türkmen sähramyň asuda asmanynda patrak ýaly açylan sansyz ýyldyzlar bilen göýä gepleşýän ýaly, şol tirkeşdirip otyr kyssa yzyna kyssany, her biriniň şanyna bir ajap dessan. Görünse şol üç ýyldyz saryja tomus düşer, görünende ýaldyrap, gündizi ýangynlyrak, gijeler salkynlaşar. Ol ömri zaýa ýyldyz, ajap dogar, tiz ýaşar. Gerdişi keç dünýede ýüregi otly geçer. Ülker dogsa tomusdyr, ýaşan güni gyş bolar. Güýz hasyllar ýygnansa, göwni örän hoş bolar. Görýäňizmi ol üçi ekiz owlakly geçi bir-birinden azaşyp, mydam sergezdan bolup. Hanha, uzyn ak ýoly, Görýäňizmi, balalar köşegini ýitirip, Şol zaryn borlap giden ak süýdün döke-döke, Balasyny yzlap giden ak maýany tüýdek. Ol görünýän ýedisi ýedigendir guzular. Görüp gözüm ganmasa, ýürek bagrym öder. Ýedi gelin, ýedi ýyldyz, ýedi gonar, ýedi göçer, Sanasam sogabym artar. Kimlerdikä ýedigenler? Atlary şeýle mukaddes, Haýsy ýagşyzadalarka, nädip şeýle ad alanka? Olar haýsy gerçek, nähili ärdi, atlaryny sanasaň, sogaby bar. Belki ol ýagşyzadalar taňrylaryň gazabyndan il-güni goramak üçin janlaryndan geçendirler. Belki olar ýeriň ýüzüni durşuna ýagşy etjek bolup, dünýäniň bar ýamanlygyny ýedi pyýala dolduryp, bir demde içendirler. Kim bilýär. Hawa, balalarym, ýaňy ýalydy şu gürrüňi berip duran zatlarym. Düýnki suw ýalyja gulpakly çaga, bu günki çalaran Daňatar aga ak jaýyň daş işiginde dolan aýyň yşygynda, gülli düşegiň üstünde dury asmanyň astynda, oglanjyklary daşynda çaý saçagynyň başynda käte-käte çaýyny içip, könelerden täze geçip gürrüň berip otyr. Ýöne, eziz balalar, men bu gije halkymyzyň gujagyndan göge uçup, daňa sary ýollar açyp barýan ýyldyzlar hakda gürrüň berjek ada köpde, diýip, agyr gaýga batýar, birden uzak oýa gidýär. Soň galdyryp agras başyn, sözüni şeýle dowam edýär. Meniň eziz çagalarym! Gögüň ýüzüni gowja gözläň, tananlarymy görkezeýin, barmagymy gowja yzlaň, hanha ol topbak ýyldyzlar, hatar-hatar ýedigenler Türkmensähraň asmanynda ýanyp-ýaldyrap doganlar, eneleň päk duýgusyna, aşyklaryň söýgüsine, atalaryň hormatyna, adamzadyň gudratyna, ýaşaýşyň päkligine, ýürekleriň aklygyna, tüýs ýürekden ynananlar aý ýalkymda tenin ýuwup, daň şamagyna täret kylyp, Ynsanlary Alla bilip öňünde başyn egenler, topraga sežde edenler hatar-hatar ýedigenler. Özlerimiz soraşyp dur ýene aýt diýip, olar hakda janym bilen aýdaýyn men bilýänlerimi azda köpde. Agyr gowgalarda uly namysda men-men diýip orta çykan ärlerdir. Aňzaklarda yssy berip halkyna, ganymlara ýanyp duran narlardyr. Janlary asmanyň parlak ýyldyzy. Ganlary sähramda lälezarlardyr. Hatar-hatar ýedigendir. Ynsany Alla bilendir. Topraga sežde kylanlar ýedi gonar, ýedi göçer, gijelerden dynman geçer, baryp şanly daňy goçar, ýagty günüň ýoluny açar. Salam size, eý, gudratlar! Belent daglarda bürgütler, dessanyňyz ýüreklerde, mekanyňyz dury asman, sanasam artar sogabym, sanamasam däl minnetdar. Hawa, köşekler, ol är doganlar näçe alkyşlansa ýene-de azdyr. Asmanyň bezegi ol ýedigenler ýaşsalar hazandyr, dogsalar ýazdyr. Ýüreklerde altyn bilen ýazar, dünýä dursa, diri galar ýatlary soraýaňyz, sizden soň-da sorarlar, bu ýedigenleriň kimdi atlary? Men tanaýanlarymy geçeýin sanap, ýyldyz kän, baryny bolmaýar tanap. Goňşy gulam ata-eneleriňizden, daýy-daýza, ýene ýeneleriňizden galanlaryny soraň, yzyny kesmäň, ajaýyp ýyldyzdan doludyr asman. Hanha ol görünýän dörtler, Esen, Tuwak, Magtym, Şirli, hanha Gürgen, ýüzi nurly, ol Aýmät çyn mertleň biri, hanha Iliň ärleň biri, hanha Gyzyl sähraň şiri, ol ikisi öňde gaýa, Meňzäp duran Güne Aýa arslan arka şir mady, Öçmez hergiz, ýanar durar ýüreklerde ýakan ody. Ol ikisi bir-de ata, Haýp gitdiler, boldy hata. Ol ýaldyrap duran Jelil ynsanyň päkligine delil. Ol görünýän Seýit Gojuk, ýüregi ak, göwni açyk. Ol ikisi Abdyljelil, ýatdan çykarmaz uly il. Ol biriniň ady Hally, giň sähramda ady belli. Ýanynda ýene biri bar, Türkmeniň goçagly Bidar. Ol iki gana bulaşan, biri jellat eline düşen, ol birine gülle degen ahunlylar iki dogan. Ol görünýän Baýram bibi. Ýanynda körpe balasy, eşdilip dur toba taňry enäniň ahu-nalasy. Hawa, şonýalak oglanlarymyza, gyzlarymyza, ogullaryňyza-da rähm edilmedi hiç hili. Diýseň pajygaly günler geçdi. Şo günlerdenem. 41 ýyl geçdi. 41 ýyl häzirem şu gursakda. Hiç haçan adamlaryň arasynda gan dökülmesin. Dökülen ganlar hiç haçan ýatdan çykýan däldir, taryhy bolýandyr. Taryhda galýandyr. Hawa, aýtsaň aýdyp oturmaly, diýseň diýip oturma, aýtmana diýmäne zat köp. Mydam parahatçylyk bolsun, asudaçylyk bolsun. Iliňize günüňize guwanyň, buýsanyň, döwletiňize gulanyň. Hawa, hiç ýerde-de bir adalat ýok, hiç ýerde-de bir dogry sistema ýok. Azajyk bir ganymat käbir ýagdaýlarda bar, käbir ýurtlarda käbir syýasatlar boýunça. Şonuň üçinem biliň, her ýurduň hem öz syýasy we medeni türmesi bardyr. Şolar türmeler näme üçin döreýär, näme üçin döretýärler? Şo ýurduň içindäki ýaşlar üçin, sowatly adamlar üçin, ylymly adamlar üçin, bilimli adamlar üçin dürli bahanalar bilen türkden basýarlar. Näme üçin? Sebäbi adamlaryň gözüni gorkuzmak üçin. Dünýäni şeýdip saklap otyrlar. Onuň üçin okaň, ylym alyň, bilim alyň, düşünjäňiz össün. Eneňiz-ataňyzyň kepiniň gürrüňinden çykmaň, syýasy oýunlara goşulyşmaň. Aýtmaýan syýasaty bilmäň diýip, bilmeli. O biziň gursagymyzdan geçýär. Emma hiç bir ýurtda, dünýäň haýsy künjegini alyp görüň, asudaçylyk, käbir syýasy tarapdan bir döwlete bir ili-güne hyzmat edýän ýokdur. Onuň üçin näme etýärler? Narkotik ösdürýärler, dini düşünjäni ösdürýärler, huzury ösdürýärler. Olara degýän nädir, dolaşýan nädir, degip dolaşsa-da az degip dolaşýandyr. Eger-de öz şol öz guramasynyň içinde bolmasa. Hawa, dek gezen tok, dok gezer diýipdirler. Näme? Geçä jan gaýgy, gassaba ýag gaýgy diýilýär. Näme üçin diýilýär? Sebäbi uly döwletlere, uly mafiýalara neft-gaz, baýlyklar, pagtanyň pullary ba neme, naloklaryň pullary gaýgy. Emma halk üçin öz janlary gaýgy. Watany söýmek dogry. Watany kim söýmeýär? Hemme kişem söýýär. Emma Watany näme haçan düzeldip bolýar? Haçanda şo ýurtda milli baýdagymyz parlap dursa, asudaçylyk bolsa, parahatçylyk bolsa, wagtyň gelmegi bilen ýuwaş-ýuwaşdan düzelýär, birden düzelmeýär. Umuman bagyşlaň eger wagtyňyzy alan bolsam, kelläňizi agyrdan bolsam, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun. Aýmoda goşmaça bir 416 901 95 73 meň nomer telefonym. Hawa, gös-göni gürleşibem bilersiňiz aýmoň üsti bilen, whatsappyň üsti bilen ýa-da telefonyň üsti bilen tapawuty ýok. Instagramyň üsti bilen tapawuty ýok. Hemme şo nomer telefon. Men ulanýan, başardygymdan, elimden gelen medeni işleri, bolan başymdan geçen ýagdaýlary we şonuň ýaly il-güne ýetirjek bolýan indiki ýaşlarymyz bir bulaşmasyn, syýasatyň oýnagy bolmasyn, şolaryň päk içki duýgusyndan ulanmasynlar. Kemçilikli zat ýok, hemme ýurtda kemçilik bar. Emma kemçilige wagt gerek düzetmäne, ýuwaş-ýuwaşdan. Goh bilen, jenjal bilen, uruş bilen ýok. Ol ençeme adamyň durmuşyny bulaşdyrarsyň. Ençeme adamlary ogulsyz-gyzsyz goýarsyňyz. Ençeme adamlary adamsyz goýarsyňyz. Ençeme adam ogul-gyzlary ýetim goýarsyňyz. Ol işi alyp barsaňyz. Şol işi etmäýliň. Bilýän, ýurduň içinden, ýörite Irandanam iberip ýören, ýurduň içinde-de bar, daşynda-da bar, nähili neme edip ýörerler, näme oýunlary turuzajak bolup ýörerler, oglanlaryň arasyny bulaşdyrjak bolup ýörerler, o kepi oňa aýdyp ýörerler, oňa oňa ýetirip ýörerler, näme oýunlary neme edip ýörerler. Bilýän. Şonuň üçin adam, iki adam, üç adam bile oturyp bilmeýärler. Eger oturan ýagdaýda bir adamam şolaň adamlary. Şonuň üçin durmuşymyzda samsyk bolmalyň. Düşüneýliň, bileýliň, Watana, ile-güne wefaly bolaýlyň. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun.